Piramida diýende Mısırdaky Egiptdaky Giza piramidaly gözüňe gelýär. Ýöne dünýäniň her ýerinde piramidalar bar. Iň köpüsinde Afrika materiýalyna, Sudanna 200-den gowrak piramida bar. Ondan başga Günorta Amerikada, Indoneziýa, Hytaýda da piramidalar bar. Ýöne teş aýda oturan döwletler hemme bir-birine daş ýurtlar. Ir döwürde meňdeş piramidalary gurupdyrlar. Bir hili mistiçiski görünýär. Adamlar şowur fizika teoriýalaryna görä, kanunlaryna görä, hem de alasmana seredip astronomiýa we astrologiýa manida aýtýan, ikisini birlikde aýtýan. Şowur meňdeş binalary gurupdyr diýsem bolajak. Ýöne näme üçin köp bilinýäni Egiptdaky Giza piramidalary. Tema iň gyzykly ýerde şoda. Başlaýdan çaltyrak. Hemmäňe de salam. Assalamu alaykum. Bugünkü temamyz Mısırdaky Giza piramidalary barada bolar. Tarih kitaplarına ýazylanlardan başga da gyzykly hekaýalary aýtyp berer. Mısır'ın paytahty Kaira ýakyn El Giza diýen raýonma, El Giza belenslik tepelik diýmek. Şol El Giza raýonyna 3 sany piramida bar. Cheops, käbirde Khufuda diýilýär, Hefren we Mikerina. Birinji Cheops piramidasy gurulýar biziň eramyzdan öň 2500-nji ýyllarda. Indi biziň eramyz şu wagt 2025-nji ýyl, İsa peýgamberiň doglan wagtyndan 1-nji ýyl diýip gitýär, şonda da 2025. Biziň eramyzdan öň bolany şo İsa peýgamberiň doglanynyň öňünçäki döwür atlandyrylýar. Biziň eramyzdan öň 1 diýende iň ýakyny bize bolýar, 2, 3 näçe köpelik gitse şonça da biziň daşlaşyp gitýär. Termometr ýalyp pikirlenip gör. Biz gyzgyrlykda diýeli şu wagt 2025 derecede diýeli. Biziň eramyzdan öň diýende de -1, -2 diýip näçe san köpelik gitse şonça da bizden daşlaşýar. Birinji piramida gurulandan 30 ýyl soňra Cheops'un ogly Hefren olan piramida gurdurýar. Şo Hefren piramidaň öňünde Sphinx diýip ýene bir bina struktura bar. Sphinx Grek mifologiýasyna görä ýüz keşbi aýal maşgalan ýüz keşbi, gowrasy ýolbarsyň gowrasy, hemem ganatlary bar. Indi bular Grek mifologiýasyna görä. Ýöne Mısırdaky Sphinx erkek adamyň ýüz keşbi. Olam Hefranyň, faraonyň ýüz keşbi diýip aýdylýar. Hefren Sphinxi şu piramidalar gowrasyny diýip gurdurdy diýilýär. Wideň soňraklaryna şu tema barada ýene de bir agzap geçjek, ýatda da bar, ýatdan çykamasyn öňkäli. Bale. Ýene bir 30 ýyl geçenden soňra Hefreniň ogly Mikerina 3-nji piramidany gurdurýar. Şu 3 piramidaň arasynda iň kiçisi şu Mikerina piramidasy. Ýöne içiniň daşlary oýup per bir detallaryna çeli ýasalandyğı üçin şu 3 piramidaň arasynda iň eleganty diýip hasaplanýar. Emma iň iri gurulan Cheops piramidasy bolan üçin, iň ulsam şol bolan üçin köp adam Cheops piramidasyny bilýär. Parijdaky Eiffel başçysy gurulýança dünýädäki iň uzun bina Cheops piramidasy. Guruluşyna 2,5 million goly daş ullanylýar. Her bir daşyň agramy 2,5 tonnadan 20 tonna çeli agyrlygy berýär. Jemjeýdi piramidaň agramany hasaplasaň 6,5 million tonna, 7 million tonna bolýar. Indi şu piramidaň daşyndaky daşlary daş töwerekden 20 kilometr töwerekden getiripdirler. Ýöne içiniň granit daşlaryny 700-800 kilometr uzaklykdan Aswan diýen ýerden getiripdirler. Alymlar şu daşlary Nil derýasynyň üstü bilen gämiler bilen getiripdirler diýýärler. Ýanky daşlary ýokary galdyrmak üçin panduslan kömegi ullanyldy diýilýär. Bu bir diýilýän zat, ýöne toşna şu wagta çelli bilinen okna etip ýokary daş galdyrylany. Gören bärde diňe inženerlikde, logistika tarapdan uly işler alınıp barlypdyr. Näme üçin gurupdyrlar şu piramidalary? Gara diýen awadan bina bolsun diýip guran nädirler? Hemde näme üçin imina piramida şekil etdiler ka? Amana togulyk ýa-da bir uzun bina etmändirler. Aslında piramidalar faraonlaryň mazary. Mısırlılar Egiptdäki adamlar faraonlara ýöneke adamda taňry hökmünde seretýän ekenler, taňry diýän ekenler. Taňrylaryň baky ýaşaýar, ölmeýär, diňe dünýäsini çalşýar, ütkötke diýän ekenler. Şoň üçin piramidalary ölümden soňra durmuşa geçýän gapy geçelge diýip hasaplapdyrlar. Näme üçin piramida şekli diýseň hem güneşiň günüň taňrysy diýip taňrylary bar eken, ady Ra. Şo günüň taňrysyna baryp ýetmek üçin ullanýan baskanjak diýip pikir etipdirler. Şoň simbol eken. Ýani wideň başynda astronomiýa, astrologiýa diýip agzap geçdim. Indi şonu aýtyp bereyim. Piramidalaryň her burçy gönüden göni. Dogurja demir gazygy, gün ortany, gün motory, gün nogory görkezýär. Ir döwürde gurulan piramida, kompas ýok, zat ýok. Her bir burçy dogurja görkezýär. Şonu günüň we ýyldızlaryň üstüne etipdirler.
4500, 5000 ýyl mundan adam. Hemem şo 3 san piramidaň setirlenşip duruşy Orion ýyp ýyldız toplumma şo ýyldız toplumyň setirlenşip duruşy ýaly günden-gün paralel şekilde etipdirler. Ne bu da astronom ýani astrologiýany gowy bilýänliginiň alamatlary da. Enes aýtyp geçen datlama tarih kitabyna ýazylan datla, kinolarda gören datlama. Ben ondan başga da ütköş gyzykly hekaýalar aýtyp berjekmi? Şeýle bir dat bar da. Müsürler şo döwürde başda işte hemme zat ýazypdyrlar. Teki daş ortaly ýüzüni belli etipdirler. Ýöne piramidalary haýsy faraonyň guranlygy barada hiç il maglumat ýok. Ýazylmandyr şo zatlar. Keops piramidaň içinde gazaw aktarış işleri geçirilýär. Keopsyň Hufuň şo faraonyň kiçik heykeljigi tapylýar. Şo heykeljigiň razmery 8 cm. Şo heykeljige görä de şu piramidany Keops gurdy diýilýär. Şo heykeljik şu wagt Kayrda muzeýde dur. Ondan başga da Keops piramidaň içinde 3 san otag bar. Şo otaglar bir-birine baglaýan ýodaçyklar bar. Indi şo 3 otagyň iň ýokarysyndaky, iň ýokarda durany Karolun faraonyň otagy, şonda da Keops ýaty, mazary bar. Ortadaky da Karolyewaň otagy diýilýär. Karolyewaň mazary durmaly ekenler. Ýöne şu wagtça hiç kil Karolyewaň mazary ýok şo taýda. Goýulmandyr, boşdur. Iň aşagda da bir otag bar. Şo otag näme üçinligi şu wagtça bilinok. 18-nji asyrda Napoleon Bonaparte Müsür'e baranda şonda Keops piramidaň içinde faraonyň yatan komnatynda otagynda ýekeje özüm bir gije ýatjak diýär. Gije de ýekeje şo piramida giripdir. Şo faraonyň komnatyna gidip ýatypdyr. Ertesi gün ýerden çykanda Napoleonyň ýüzi appak eken. Näme boldy, näme gördüň? Näme üçin beýle ýüz keşiň diýip sorapdyrlar. Hiç il jogap bermändir. Köp wagtlap jogap bermändir. 23 ýyl soňra Napoleon öljek olpetika ýene de soraýarlar şo soragy. Şo Müsür'e baranda şo komnatda ýatanda näme gördüň diýýärler. Napoleon ýerinden turýar, pikirlenýär, aýtmagy biraz ymtylýar, aýtjak bolýar. Tamam. Bolýar näme peýdasy bar diýip ýene ýyzna ýetdi. Oy, aýtmaýan. Aýtmaýar. Oy, mehalim mer garaşwatyna näme diýip gadyr. Wo, ona aýtmaýar. Şu wagtda sel bilenok şo näme görendir. Yeni bir gyzykly hekaýa, piramidaň esasy girişinden başga yeni bir giriş bar. Şo girişde ogrular, garakçylar girişi diýilýär. Wagtynda garakçylar açypdyr şo tüneli. Şo tüneliň üstünden piramidaň esasy giriş tapylýar aslynda. Şo tünel gazylmagynyň öňünçe piramidaň içinde her hilje tüneller, geçeler bardygyny, ondan başga da şoň içinde hazyna bardygyny galtamanlar bilmeýän eken. Soňra bilipdirler we ýaryp tünel ýasapdyrlar. Faraon bilen bile gömülen hazynyny tapdyrlar. Faraon bilen hazyna gömdürler. Faraon bilen hazyny da gömülýän eken. Hazynalar tapanlary, tünelem yasanlary, garakçylar galtamanly hazynany tapandan soň çykarmadyrlar. Şoň üçin saklaýarlar, piramidaň içinde saklaýarlar, çykarman. Tersine, nabaro başga ýerden hem ograp getiren zatlaryny ýene içine goýupdyrlar. Ona beýtipdirler onu. Aýny giýdiň eken piramidaň içi hem de şo döwürde Müsürliler faraonyň duran ýerine bir hili ölümi ýatlatýar diýip barmagy gorkupdyrlar. Bu döwürdäki ýalyk hiç gili o turistler atla baranok da o döwürde. Eni şu hekaýa saňa näme ýatlatýar? Haýsy ertekide şoňa beňdeş bir zat eşitdim. Entis kinony ýatlatýar. 40 garakçylar. Simsim açıl. Simsim açılıyor diye. Ali Baba ve 40 Qarakçylar. Şu Ali Baba ve 40 Qarakçylar ertekin esasına çekilen kino. Şol ertekin dören döwrü bilen şu tünelin açılan döwrü bir-birine gabat gelýär. Geleli Sfinks'a. Videonun başında yüz keşfi Hefren'e meňzeýäni üçin Hefren gordurdy diýýärler, diýdim. Indi şu Sfinks strukturanın ortasında, ýani ýol borsun, kayanın ortasında qara renkde bir daş dur. Şu daşın yüzünde de ýazgy bar. Şu ýazgyda da şeýle diýilýär. Ýaşajyk Hefren ýa-da uklap ýatyrka düş görýär. Düşünne ýanky Grek Sfinks görýär. Meni şu gumyň aşagyndan halas etsem, seni Müsür'ün padşasy faraon etjek diýär. Hefren tiskinip durýar. Duran ýerinde de ýanky gum gaz başlaýar. Gazya hakykatdan şu gumyň aşagyndan ýanky Sfinksy tapýar. Belli bir wagtdan soň Hefren öz geze gelmese de Müsür'ün faraon padşasy bolýar. Значит, şu Sfinksy Hefren gurdurmandyr da. Hefren'in öňünçe bar eken. Şu daşyň ýüzündäki ýazylanlara görä. Şu ýerde tarih bir hili bir-birine azajyk tersirek gelýär. Tersirek gelmeginiň sebäbi de Aleksandriýski biblioteka, kitapxana ýanynda da kitaplar ýanma şuň günümizde çeli gelip ýeten bolsa, ona şu wagt başga datlar aýdyp oturardyk. Ýani gynansak da kitaplar ýanyny ýogyny. Nätip ýanyny? Ona mende başga videolarda görleşirse. Bu videoň temasy däl. Balya, ona bugünlükçe bolla diýilmi? Bolla diýili. Balya, bugünlükçe bolly. Hoş sağ olun. Sağ olun. Agda olun, like basın, komentariýa ýazın. Bastırın, yastırın.